Mümin suresi. Mümin suresi Medine'de inen sürelerden ol 85 ayattan ibaretdir. Sürenin ady 28 ayatda agdalyan iman getiren manisini anladyan mümin sözünden gelip çıkýar. Bu sürede Firgawnyň maşgalasyndan bir adamyň Allah'ın birligini kabul edip Müslüman bolanyny barada gurrun edilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen Ha-Mim. Bu kitap kudreti güýçli we ähli zady bilýän Allah tarapyndan indirildi. Ol günäleri bağışlayıcı, tawbalary kabul edici, çyn tawba etmedik günäkärleri ýowud darayıcı we ýagşylara hayır ihsan edici Allah'dır. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Dolanyp barıljak yer onuň ýanydyr. Allah'ın ayetlari barada diňe kafir bolanlar jedel ederler. Olaryň kafirlaryň şäherlerde asuda ýagdaýda gedip ýörmekler seni Allaha salmasyn. Bir gün olaryň başyna azap iner. Olardan öň Nuhun kowmy we olardan soňky milletler hem peýgamberlerini ýalançy hatapladylar. Her bir ümmet öz peýgamberiniň sinesinden ýapyşyp kynçylyk çykarmaga çalyşdylar. Üstesine de yalan bilen hakykatyň ornuny çalşyrmak üçin elinden gelenini ayamadylar. Men olary dol ele saldym. Indi meniň jedam nähilli bolýandygyny bir gör. İnkar edip kafir bolanlara Perwerdigaryň elbette olar dogdahydylar diýen sözi hakykata öwrüldi. Arşy göterýän we onuň töweregine gidýän peristeler özleriniň Perwerdigaryna hamd senalar aýdyp onu tesbih edýärler we ona iman getirýärler. Peristeler müminleriň günahlarının bağışlanmagyny diläp, ey Perwerdigarymyz, seniň rahmetiň we ilmiň ähli zady gursap alýar. Beýle bolsa toba edip seniň görkeden ýoluňy tutýanlaryň günahyny geç, hem de olary dogdak azabyndan gora. Ey Perwerdigarymyz, ol müminleri olaryň ata-babalarynyň, aýallarynyň, nesilleriniň içinden salih kişilerini seniň wada beren adyn cennetlerine yerleştir. Takyk, kudreti güýçli we hikmet eýeti bolan Allah özüňsiň. Sen ol müminleri her hilli erwet işlerden gorap sakla. Ol kıyamet günü sen kimi erwet işlerden gorap saklasaň, elbette ol rahmetine gowşan netibeli bende bolar. Ine bu iň uly üstünlükdir. İnkar eden kafirlara elbette Allah'ın gadaby sizin öz-özüňize edýän gadamyňyzdan, erwetlikleriňizden has ýowuddyr. Sebebi siz iman getirmäge çağırlyp durkaňyz hem kabul etmän inkar edýärsiňiz diýiler. Ol kafirler, ey Perwerdigarymyz, biziň iki gedek enemiziň gowrasyndan nutfa suw bolup, heni jan gelmeden öň we pany dünýäde ajalmady ýetenden janymyzy aldyň. İki gedek pany dünýäde doglanmyzda we maksada diýrelenmizde jan berdiň. Biz eden günahlarymyzy boyun aldyk. Mundan soň bu dogda hodundan çıkalyga barmy diýerler. Olara dogda hoduny taşlanmagyň düýp sebebi siz ýeketek Allah ibadet etmäge çağırılan wagtyňyz onu inkar edýärdiňiz. Oňa şärik toplanyp ýönkelenme bolsa, ondan ýardyňyz. Inni höküm bermek beýiklerin beýigi Allah'ın kydyr diýler. Size ayetlerini, alamatlaryny görkezýän, sizin üçin asmandan ıgyl bilen ırskar indirýän Allah'dır. Allah'ın ýoluna yönelýänlerden başga adamlar pet nesihat almaýarlar. Kafirler halamasa hem hakyky ihlasly bolup dini ýalňyz özüne degişdirip Allah doga dilegediň. Dereceleri beýgeldiýän arşyň eýesi Allah'dır. Ol duşuşyk kıyamet gününiň boljakdygyny duýdurmak üçin bendeleriniň arasyndan islänne peýgamberlere öz emrindäki ruhy iradasyna deşli wahy indirer. Kıyamet günü ol insanlar guburlaryndan daşyna çykarlar. Olaryň Allah'tan gizläp biljek hiç hilli zatlary ýokdur. Bu kıyamet günü hökümrawanlyk kiminkike? Elbette hemme zadyň hüddesinden gelmek başarýan ýeketek Allah'ın kydyr. Bugün her bir kişi eden işleriniň siligi berilir. Bugün adalatsyzlyk edilmez. Elbette Allah ören tiz hataba çeker. Yetip gelýän kıyamet gününi olara habar ber. Çünkü ol gün yürekler gorkudan ýaňa bokurdaklarına gelip agyrlaryndan çykaýjak bolar. Zalimler ol gün özlerine ne dost ne de söze geçýän şepagat etjek birini tapyp bilerler. Allah gözleriň hyýanatçylykly seredişini we yürekleriň pynhan işlerini biler. Allah hak adalet bilen höküm berýär. Allah'dan özge çağırýanlary, ibadet edýänleri ol kafirlaryň
hiç illi dilegini bitirip bilmediler. Ta ki Allah eşidyendir, görýändir. Eýsem ol kapırlar yerin ýüzüne aýlanyp özlerinden ötenlerin ahyrky netijelerinin nähilli bolandygyny görmedilermi? Olar güýçleri we yerin ýüzüne galdyran ýyllary taýdan bulardan has belentdi. Allah günäkärçilik işleri derarly olar ele salyp cezalandyrdy. Olary Allah'ın gadabından halas eden hem bolmady. Sebäbi olara gelen peýgamberler hemme äşkär mucizalary getirendiklerine garamazdan olar inkar edip kafir bolupdylar. Allah bolsa bu etmişleri derarly olary cezalandyrdy. Taqiq ol güýçlüdür we azaby juda ýogdyr. Kasam bolsun biz Musany ayet mucizalarymyz we açaçan delillerimiz bilen iýberdik. Ony Firgawunyň, Hamanyň we Karunyň ýanyna uratdyk. Olar bolsa bu äşkär ýalançy jadygoýdyr diýdiler. Şeýdip Musa biziň beren hakykatlarymyzy olara ýetirende olar Musa bilen bilelikde iman getirenleriň ogullaryny öldürün. Ayal gyýlaryny bolsa hyzmat etdirer ýaly diri goýun diýdiler. Emma kafirlaryň wuran dudaklary elbetde şowsuzlyk bilen tamamlanar. Firgawun goýberin meni, Musany öldüreýin. Goý ol Perwerdigaryna doga edip ýalbarsyn. Sebäbi men onuň dininizi üýtgetmeginden ýa-da ýeriň ýüzüne fitne fesat çykarmagyndan gorkýarym diýdi. Musa bolsa elbetde men özümiň we siziň Perwerdigaryňyz bolan Allah ýalbaryp hasap gününe iman getirmeýän her bir tekebbirden pena soraýarym diýdi. Firgawunyň maşgalasyndan bolup iman getirendigini gizläp ýören bir mümin adam bolsa siz Perwerdigarym Allah'dır diýýän adamy öldürmekçi bolýarsyňyzmy? Emma ol size Perwerdigaryňyzdan äşkär mucizalar getiripdi. Eger ol yalan sözleýän bolsa, yalanyň jogapkärçiligi öz boýnuna galar. Egerde dogrusyny aýdýan bolsa, size geler diýip gorkudýan adamynyň bir bölegi başyňyzdan iner, sizi helak eder. Elbetde Allah hetden aşyp yalan sözleýän adamy dogry ýola gönükdirmez diýdi. İman getiren adam, ey kowmum, bu ýeriň ýüzünde hojaýyn hökmünde, hökmü rawanlyk sizinkidir. Eğer Allah'ın azabı bizim başımıza gelse, bize kim kömek edip biler diýdi. Firgawun bolsa, men size öz pikirim beýan edýärin we diňe dogry ýol görkezýärin diýdi. İman getiren bolsa, ey kowmum, dogry men peýgamberlerini ýalançy hadaplan milletleriň düşen gününe düşmeňizden, azabyň siziň başyňyza da gelmeginden gorkýaryn. Nuh kowmunyň, Ad, Semud we olardan soň gelenleriň ahwalaty ýar bolmagyndan gorkýaryn. Allah bendelerine zulüm, adalatsızlyk etmegi islemeýär. Ey kowmum, taqiq men siziň üçin şol dady feryat edilip ağlanjak günden gorkýaryn. Ol gün ýygyňyza öwürlip gaçarsyňyz, size Allah'dan geljek azapdan halas etjek hiç kim ýokdur. Allah kimi dogry ýoldan adaşdyrsa, oňa dogry ýol görkezjek ýokdur diýdi. Kasam bolsun, Musa'dan öň Yusuf hem size äşkär deliller getiripdi. Onun size getiren zatları babatında şüphelenýärdiňiz. Ahyrynda ol dünýäden ötenine Allah inni ondan soň peýgamberi bermez diýipdiňiz. Ine Allah çenden aşy şüphe edip ýörenleri şeýdip dogry ýolundan adaşdyrar. Özlerine gelen hiç illi anyk delilin ýokdugyna garamazdan Allah'ın ayetleri hakda çekeleşýänler Allah'ın hem de iman getirenleriň ýanynda uly ýigrenç bilen kabul ederler. Allah tekebbirlik edýän her bir tütemkärın yüreğini ine şeýdip möhürleýär. Firgawun, ey Haman, meniň gerekli sebäpleri ýetip bilmegim üçin maňa beýik bir din bina et. Asmanlary ýetirýän ýollara çykyp, belki Musanyň Hudaýyny hem görün. Dogrusyny aýtsam, men ony ýalançy hasaplaýarym diýdi. Firawuna eden yaman işi gödel görkezildi we şeýdip ol dogry ýoldan adaşdyryldy. Firgawunyň guran dudagy dolup puja çykdy. İman getiren kişi, ey kowmum, siz maňa ýeriň, size dogry ýoly salgy bereýin. Ey kowmum, taqiq bu dünýä ýaşaýşy geldi geçer güýmenjeden, tomaşadan ibaratdyr. Emma ahiret baqy ýaşaljak ýerdir. Kim erwed işetse eden etmiş ýaly jezasyny alar. Kim denan ýa-da erkek mümin bolup peýdaly işetse ine şolar jennete girerler. Olara jennetde bir hasap ırskal berler. Ey kowmum, bu näme boluş? Mene sizi halas bolmaga çağırýaryn. Siz bolsa meni dogda hodyna çağırýarsyňyz. Siz meni Allah'ny inkar etmäge we meniň bilmeýän zatlarymy oňa şärik goşmaga çağırýarsyňyz.
men bolsa sizi gudraty güýçli, bagyşlaýjy Allah çağırýaryn. Hakykata aýtmak gerek bolsa, sizin meni ibadet etmäge çağırýan zadyňyzda dünýäde de, ahiretde de çaqlyga deger hiç ýyly münasip tarapy ýokdur. Biz ahiri Allah dolan barar. Çenden aşanlar bolsa, dogda hoduna girmeli adamlardır. Size aýdanlarmy tiz wagtda ýatlarsyňyz, men öz işimi Allah tapşyrýaryn. Elbetde Allah bendelerini görüp durandyr, diýdi. Ahirinde Allah onu olaryň guran yaman hilelerinden gorap saklady. Firgawnyň kowum garyndaşyny bolsa, ýogud adap gursap aldy. Olar kıyamata çelli ertir aşam dogda hoduna sallanarlar. Kıyamet kopan günü bolsa, Firgawnyň maşgalasyny ýyna erýänlerini iň gadaply adaba duçar edin diýler. Kapyrlar dogda hoduna bir-birleri bilen çekeleşip durkalar. Olaryň aralaryndan ejidiräkleri şol yalançy dünýäde tekebbirlik edenlere biz size ýeripdik. Indi dogda hodunyň adabyndan bir bölegini hem bolsa bizden aýryp bilersiňizmi diýerler. Şol tekebbirlik edenler bolsa, dogrusyny aýtsak, biziň hemmämiz eýýäm oduň içinde takyk Allah bendeleriniň arasynda bermeli adalatly hökm berdi diýerler. Dogda hoduna ýanýanlar dogdakyň sakçylaryna Perwerdigarymyza dogadylyk edip ýalbaryň. İň bolmanyna bir gün hem bolsa bize adamyň sütemini ýeňilleşdirsin diýerler. Sakçylar, eýsem size peýgamberleriniz açaçan deliller getirmedilermi diýerler. Olar hawa getirdiler diýip jogap bererler. Sakçylar, beýle bolsa siz ýalbaryp beriň diýerler. Ýöne kapyrlaryň ýalbaryp ýakarmaklary biderek puç bolar. Elbetde peýgamberlerimize we iman getirenlere dünýä ýaşaýyşynda hem şaýatlaryň guwalyk etjek gününe özümiz goltky berer. Ol gün zalimlaryň soran ötünçleriniň hiç ýyly nepi değmez. Olara nälet ediler. Olar üçin iň yaramaz ýer dogdak bolar. Kasam bolsun, biz Musa dogry ýoly salgy berdik. Bu İsrail ogullaryna kitaby Tewraty miras goýduk. Şol kitap akyl eýeler üçin dogry ýoluň çeşmesi we öwüt ündewdir. Ey Muhammed, inni sen sabırly bol, çünki Allah'ın wagty hakykatdyr. Günän geçilmegini sonra ertir aşam Perwerdigaryny hamdy senalar bilen ýatla. Özlerine gelen hiç ýyly anyk deliliň ýokdugyna garamazdan Allah'ın ayetlary hakda çekeleşýänleriň ýüreklerine ulaşmaklar asla mümkin bolmayan tekebbirlikden başga zat ýokdur. Sen Allah'dan pena sora, takyk ol eşdiýändir, görýändir. Elbetde asmanlaryň we ýeriň yaradylmagy, insanlaryň yaradylmagyndan has uly işdir. Emma insanlaryň köpsi muny bilmeýärler. Kör bilen gödü görýän, iman getirip ýaşy işleri edýän bilen günäh işleri edýän ikisi deň bolmaz. Siz nenengse az pikirlenýärsiňiz. Kıyamet günü hökman geler. Ol barada şek şüphe ýokdur. Ýöne insanlaryň köpsi muňa iman getirmeýärler. Perwerdigaryňyz Allah meni çağırın, menden diläň. Şonda men siziň doga dileklerinizi kabul edeýin. Menden özgelere ýüzlenip ýalwaryp çağırmak bilen maňa ibadet etmegi taşlap ulumsylyk edýänler delil ýagdaýda dogdaka girerler diýdi. Allah siziň din jalmaňyz üçin giýjäni, görüp işlemeňiz üçin bolsa günnüdi yaratdy. Allah'ın insanlara keremlidigine şek şüphe ýokdur. Emma insanlaryň köpsi şükür etmeýärler. Ine ol ähli zadyň yaradyjysy, siziň Perwerdigaryňyz bolan Allah'dır. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Onda näme üçin hakykatdan därip dursaňyz, Allah'ın ayetlerini inkar edenler ine şeýdip hakykatdan daş düşýärler. Ýeri siziň üçin ýaşaýyşyň mekanyny öwren, asmany bolsa bina edip beýgelden, size şekil berip siratyňyzy görmege eden we sizi päkide halal ırskal bilen üpjüneden hem Allah'dır. Ine şu Allah siziň Perwerdigaryňyzdyr. Älemleriň Perwerdigary Allah beýikleriň beýigidir. Ol hemişe diridir. Ondan özge hiç ýyly ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Beýle bolsa dini ýalňyz Allah'a baglap ihlas bilen bina oňa ýalbaryň. Ähli öwgüler älemleriň Perwerdigary Allah'nynkydyr. Ey Muhammed, sen olara aýt. Perwerdigarymdan äşkär deliller gelen wagty siziň Allah'dan özge kömege çağırýanlaryňyza ibadet etmek maňa gadagan edildi. Maňa älemleriň Perwerdigaryna boyun egmek tapşyryldy. Sizi ilk toprakdan, soň damjadan, soň gan lagtasyndan yaradan, soň bolsa sizi çağa halyňyzda ene garnyndan ýarty dünýä çykaran, soň gujur gaýratly müçä ýetmeňizi, soň garlyk döwrüne ýetmeňizi ýadgyt eden oldur
özüdür. Sizin araňyzdan käbirleriňiz dünýäden has ýer öterler. Belli bir döwre ýaşa etmeňiz we aklyňyzy ulanmaňyz üçin Allah size ömür berýär. Allah hem dirilýändir, hem de öldürýändir. Ol reýisin bolmagyny irade etse, oňa diňe bol diýer, ol hem dessine bolar. Allah'ın ayetlari hakda çekeleşýänleri görmediňmi? Hak din ayan edilenden soň olar nira barýarlarka? Olar kitabı we peýgamberlerimize iýeren zatlarymyzy yalan hasapladylar. Olar tiz wagtda hakykata göz ýetirerler. Boyunlaryndaky demir halkalary we zynjyrlary bilen süýrelerler. Soň gaýnan suwda süýrelerler we ýygynyň otda ýakylarlar. Soň olara Allah'dan başga şärik goşanlaryňy nirede diýler. Olar bolsa, olar bizden daşlaşyp ýetip gitdiler. Ýok, dogrusy biz mundan öň hiç bir zada ibadet etmeýän ekenimiz diýerler. Ine Allah kafirleri şeýdip adaşdylar. Olara bu ýagdaý siziň ýeriň ýüzünde adalatsyzlyk bilen başyňyza gitmeňiz we aşy köp şartlanyp tekebbirlik etmeňiz zerarly emele geldi. Müdümlik ýaşamaňyz üçin dowdakyň gapsyndan girin. Tekebbirlik edýänleriň dolanyp barjak ýerleri nähilli erbet diýler. Şonuň üçin ey Muhammed, sen sabırly bol. Elbetde Allah'ın beren wadaty hakykatdyr. Olara wada beren adamyň bir bölegini ya saňa görkezler, ya da seniň janyňy olara azap berilmeden öň alar. Nähilli bolanyda olar bize gaýdyp gelerler. Kasam bolsun, biz senden öň hem peýgamberleri uğratdyk. Olaryň arasynda saňa kyssalaryny gurrun berenlerimiz bolşýaly, saňa gurrun bermediklerimiz hem bar. Allah'dan ruhsat bolmadan hiç bir peýgamber öz-özünden bir ayet hem getirip bilmez. Allah'dan buyruk gelenden soň bolsa hakykat amala aşar ve şondan soň yalany öňe sürýänler ziyana sedewar bolarlar. Allah käbirlerini bilmeňiz üçin, käbirlerini bolsa iýmeňiz üçin size haýwanlary yaradyp ygtyýaryňyza berdi. Ol haýwanlarda siziň üçin ençeme peýdalar bardyr. Köňülleriňizde beslen maksadyňyza ýetmeňiz üçin olaryň üstüne goş golanlaryňyz bilen siýahat edersiňiz. Şol haýwanlaryň we gämeleriň üstüne minip aýlanarsyňyz. Allah şeýdip size ayetlerini, alamatlaryny görkezýär. Indi siz Allah'ın haýsy ayetlerini, alamatlaryny inkar edýärsiňiz. Olar ýeriň ýüzünde gelip teýil etmedilermi eýsem? Olar özlerinden öň ötenleriň ahyrky netijesiniň näme bilen gutarandygyny bir görsünler. Öňkü ötenler san taýdan bulardan has känni, güýçleri artykdy we ýeriň ýüzündäki binaýdan imaratlary has mäkan we kaşaňdy. Peýgamberleri olara açaçan deliller getirenler, olar özleriniň ilmlaryna göwnleri ýetip şatlandylar, dayandylar we ayetleri ýaňsa aldylar. Ýaňsa alan zatlary ahyrynda azap bolup olary gursap aldy. Olar biziň ýowuz adamymy görenlerine ýeketäk Allah iman getirdik hem de oňa şärik goşanlarymyzy inkar etdik diýerler. Emma adamymy görenlerinden soň olara imanlary hiç illi peýda bermez. Allah'ın öňünden bäri öz bendeleri hakda ýöretýän hakykat ýoly şeýledir. Ine şonda kafirler ziyana duçar bolarlar.